Mehriban ileşler, bile tomoş edýän tomoşaçylar gepleşigimiň her gerek sanyna ýygdyrlykda tomoş edýän bolsaňyz, bilýänsiňiz, biziň gepleşigimizde gatnaşýan ýaş, zeki, naýdymçylara sadan ýigitlermide özüniň bir halipa maslahatyny, özüniň bir syýyny bermek üçin biziň gepleşigimizde halipalarymyň biri gatnaşýar. Ine gepleşigimiziň bu gerek mihmanam Türkmenistanyň halk artisti Pelwan Hamidow gatnaşýar. Halipa ilk bilen bitidi gepleşigimizde hoş gördük. Tamam. Türkmen iliniň her bir günleri Mehriban arkadamyň saýatyny ajaýyp toýdur bayramlara betlenýär. Ine Eýdir arkadamyň saýatyny gödel diýarymyz güllüýär. Aýdym sadymyda şeýlekem dörejüligimizi hasam giňeltmek üçin Mehriban arkadamyz atalyk aladalar bilen döwrümidi güllüýär. Gepleşigimiň başynda halipa aýdymçy kalbyndan çyksak bir ajaýyp ardugulary iýleşlemede beýan etmegini haýyş edýär. Sağ olun ilk bilen Türkmen wagtylarynyň agwy dörejü işgärlerine sağ bolmaý diýen sebäbi şular ýaly ýaşly hinlemde oglanlarymyz ona da ustad sadanlaryň näme bir zanly ýagdaýda aýdymy sady ýerine ýetirilen hasam bir sunugat kämil derejä bar ýa-da elbetde näme biziň türkmen sunugatymyzyň gedeniň hak gowarlary sözüň başyny Gahrman Mehman kadamyny köp sağ bolmaý diýen sebäbi näme biziň ustad halipalarymyz şu din jalşdaky ustad halipalarymyzdan başlap Kizik çağalamyda merjenlerimizden başlap şu günküne biziň sunugat medeni işgärmizde Gahrman Mehman kadamynyň bu dörüdip beren giň mümkinçiligi diňe sunugat meýdanyna öz bir päk zähmetiň bilen kämil sunugata gol berip halkymyza ilimizde günümizde Mehman kadamyna hyzmat edämek galýar. Şular ýaly bir giň mümkinçilik görüp beren Mehman kadamyna öz bir bagyş kalymdan köp sawurna edýän jan sawursun. Belent baş aman bolsun. Öňümizde tutuljak ulul toýlamda Gahrman kadam daşyny jewis bolup bütün ilimizde günümizde bilen toýdan toýa barmak hemmemde meseresin. Köp sağ bolsun aýdýar. Halipa arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Janyňyz sağ bolsun. Ajap aýdym sağlangyryňam höwgürni köp bolmagy tüýsürekden arzuwlaýar. Inni halipa bide tomoş edýän Türkmen wagty ýylymynyň muşdoklary kämillik ýoluna atly gepleşigiň bu gedekki aýdymçy mihman kim kadyp garaşýan bolmaklary mümkin. Eger mümkin tanşa daýly. Mehriban ileşler edir tomoşaçylar gepleşigimiň bu gedekki mihmany Balkan vilayatynyň Balkanabad şäheriniň ýaşaýysy Uwanç Hydyrowy bir gepleşigimizde çağırdyk. Eger mümkin bolsa sadan ýigitlerimiz bilelikde sahnamydy bedemegini Uwançdan haýyş edýär. Assalamu alaykum halipa. Assalamu alaykum Kemal. Menim siziň kämillik ýoluna atly gepleşigimde bir näçe halipalardan miras alan Türkmen halk haýdymlary bilen geldim. Eger mümkin bolsa başardymdan ýerine ýetirip bereýin. Halipa men häzir ýerine ýetirip berjäýdymlam. Beýik şahyrymyz Mahtumur Tamamyň sözlerine joş gelse hem de bady sawany görsem diýen aýdymlary ýerine ýetirip bereýin. Başda. Değişler köp inçeti yaman Ay dünya değişler köp inçeti yaman Bir oldur yersiz kahar coş gelse Ey aşıklar ulul ahır zaman Yardan ırak düşüp ara daş gelse Vah daş gelse Ay dostunu saklamın iptin kalmasın düşmanın eglime sırrın bilmesin
müşküller ağlamada duş gelse, duş gelse, hey, duş gelse. Oh lady, oh lady, ay. Anlat öyüm olsa demir kalada, anlat öyüm olsa demir kaladın, tapar acıl emir gelse Allah'ın. Ey hakikler yüzden ermez biladın, ey hak buyruğu bilen başa taş gelse, vah vah taş gelse. Ay baktım sözlü aklım yetince, kıyamatım adın bikar yatınca. Ay tamududur te dünyadan ötünce, yalşıydı irvet hatın duş gelse, duş gelse, duş gelse. Oh lady, oh lady, ay. Ay tamududur armağanıdır te dünyadan ötünce, yalşıydı irvet hatın duş gelse, duş gelse, duş gelse. Hanım ey bayrına, aydaki hanım bayrına, badı zamanı görsem, bakavettiğin bir kulak, yine babanı görsem, bakavettiğin bir kulak, yine babanı görsem. Zandeley zahan şeyda, zandeley zahan şeyda, bunun ne var peyda. Yedi dağ, yedi derya, güzel dünyanı görsen. Yedi dağ,
yedik derya del dünyanı gördük. Manlayı arşa teştir, manlayı arşa teştir, adına elime paştir. İki cahan meteştir, Arap babanı görür. İki cahan meteştir, Arap babanı görür. Mağtımlı hoş olsa, mağtımlı hoş olsa, akla didem yaş olsa, imanım yollaş olsa, barzım keveni gördüm, imanımı barzam keveni gördüm, Arap divanı gördüm, Arap divanı gördüm. Köp tawal guwanç, owadyň belent bolsun, köp tawalyň saada niýetlerimiz. Ne halipa guwançyň usatlyk bilen ýerine ýetiren özüniň bir sadanarlar ýigitlerle bilelikde aýdymy saadlara utgoşdurup ýerine ýetiren ajaýyp aýdymlaryny diňledik. Ne halipa guwançyň ýerine ýetiren aýdymlaryna şeýle hem saada niýetlerimiň çalan saadlaryna özüňiň bir halipa maslahatyňy aýdaýdy. Türkmen we teleýilmänine kämillik ýoluny atly bir ýemnäç ýyllary dowam edip oturan gepleşikler şu. O zihinle bizde çykýan oglanlar bar, aýdymçylar bar, bagşy oglanlar bar. Şonýal sadanlara näme mydam toý bayramlarda çalyp beren sonra ustatlyk kämil derejede şu aýdymyň bir bagşyň daşyny dolap gow çalyp oturýarlar da, turgulluklar gow. Aýdymçym näme jigimiz gowunçy diýip diýe. Gow ses bar eken şu diňledik ki bol beni esasy ýerine ýetiren aýdymlar iki sanaga matym praýyň sözlerini joş gelse diýe bat sabany görsem diýe. Elbette näme şu men gowunçda bir özümde galyran täsir we hisiniň öwrümlerini bir bagşylyk ýol bar da bir näçe ýoldary bölünýär ýaly. Şu bir hili hisini erketmek diýär o gaýnawlar jukul bilen barmaly we esasy özününi damana ýolunyň Balkan we Serdar şäheriniň ustatlarynyň aňyrdan gelen halipalar ýolunyň aýdymlaryna esasy ýykyn edýän ekenler. Ýöne owadan bir esasy bagşana näme ses gerekdi. Ses gerek, ýatkeşlik gerek onuň. Yani taýynlyk pursatlarym aýdymlarda ýa gördüm. Biz o saat diline diýär, çetwert diýä aşağı aýdym aşagyny ýokardan bir gaty bir bagşlaýlýa-da. Seslerde erkedip barýan ýerlerini. Şu zatlara çemeleşýän eken. Men diýjek bilen o zatlary bir günüň ýa bir aýyň dowamyna alynýan zatlar delken toýhanalar bilen, bayramlar bilen onda da ýa sadanalar bilen bile gaty kän turganyş edende. Şon ýylyň dowamyna da bolýar diýsem men ötügeçdigim bolmaz. Şon öz sesini şo ýola goýup
Teň bilen deň faadanylan şoňa da çemeleşýär. Berekelli diýetim sebäbi günü aýdym aýdylýar özünne dälle gow ses ögrümlerine barıp owadan aýdym etjek bolup çemeleşýär-de. Şu zatlaryň artykmaş tarabyň gow sesiň bar. Bolma sahnada gelişip duran öz sahna medeniýetine laýyk gelişigi bar, durky bar. Kaýdymda da şonu bat saban örsem diýen aýdymynda da şol ögrümleri sadanlaryň alýan ekenne. Sen ýaş oglan, gelecekde de şol owadan ögrümleri sesiňde mundan meýlem gow erkedip bir owadan aýdymlary halkymyza şu ýaýlymdan üstülen toý baramyzy getirseň, diňe özümizde dinleýijilerim lezzet alyp dinler. Onuň näme bagyş bir aýdym sadylan da bir günne ýa bir ýylda kille ýetirilýän zatlar diňe öwrünmeli halipalary. Kim halipaň dinleýänem bolsaň şu usfatlygyny özüňe geçirmek üçin kän turgunlaşyklar gerek. Etasam näme bagyş sadyny gulakdan dinläp alýar-da. Gelecekde näme etasy şu kän birleşerdiň. Esasy his bar, owadan gaýnawlar bar. Erkediýän geleceğin bolsun. O aýdymlary halkymyza bir towga edip berseň, şolar ýaly owadan gepleşiklerini üstüler. Köp sağ bolsun. Aýdýas halipa, dogrudan hem halipa bilen gepleşigimiň adyndan belli bolşýaly. Kämillik ýoluna atly gepleşigimde gatnaşýan ýaş deken aýdymçylarym şolar ýaly gepleşigimde gatnaşýan halipalaryň öwüt nesihatyny, halipa maslahatyny alyp gepleşiklerimden her gedek sandarlarda aýdyderli gatnaşyp özüniň bir sadanlarlar ýigitleri bilen bir näçe türkmen halk aýdymlaryny täze bir öwüşgünde şolar ýaly ajaýyp sahnany bedäp halk köpçüligine ýetirilýän şeýle hem şu gepleşigiň üstü bilen bir näçe türkmen halk aýdymlaryny gönlüň iýleşlemez dinläp bilýär. Yine bir gowdady Kemal esasy bellemeler dinleyijilerimiz bilýän türkmenaty janly ýagdaýda ýerine ýetirmek we sady çalmagan bagşyny gaty bir bagşyny aýdymçyň faýlýar da şu zatlar. Şoň üçin näme ady bir gepleşiň uly kämillik ýoly. Halipelerden gelýän sunugatymyzy ýoýunmadan estrada ýoluna geçirip bu sunugatymyzy halkymyza gaýdyp bermek. Sebäbi sen dogry aýdyp dogry öwrenseň, senin öwrenýän ýaşlanmadan şol aýdymlary dogry öwrenýär-de. Şoň üçin bir güwnetmeler az kim aýdylýan bellikleri ýöne hemmede turgunlaşyk gerek, wagt gerek. Sünnigardy diýenim. Türkmen owadynyň edip muşdoklary Türkmen Owady Teleýilim tarapyndan taýýarlanyp ýaýlyma berilýän kämillik ýoluna atly aýdym sadly gepleşigimiň bu gedek mihmany goňçy ýerine ýerine ýetirmegine sadan näýitlerini bilelikde häzirki ýerine ýetirjek aýdymyny dinläliň, lezzet alalyň. Meyleşme, gıyrat beni sanlı bile, beni yetir. Çöl yerlerde soğuğuna kalmışam, ey kalmışam. Gıyrat beni sanlı bile, beni yetir ey boy. Gıyrat ayağın alnının kakayın. Kayına Zidan aşağını kıyına Yakayın boy yakayına Yetirime beni Öyle bakayım boy bakayına Gıyrat beni şanlı bile Beni yetir ey boy.
bir yetire. Dedim ahru yara yar dedim. Demedim ahru yara yar dedim. Bir arzu çeker mene yarlar hüri. Ahırına bir mertebe var deyip bir arzu çeker mene yarlar hüri. Ahırına bir mertebe var deyip bir ardu çeker mene yarlar hüri. Dinarda talmadın şun yaratı, ah ya yaratı, tenim ollum asmağlarının ferdi. Gididem gözümün ağı karatı, bir ardu çeker mene yarlar hüri. Yar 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 yarlar hüri. Yar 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 barışır hüri. Dinleyelim Mecnun çöller gelir mi? Ah yar gelir mi? Tinşirin min pirhana dağlar kadar min. Amul ettin şirin canı dönür. Min ardu çeker mene yarlar hüri. Amul ettin şirin canı dönür. Min ardu çeker mene yarlar hüri. Radir helir vicdaninin Radir helir vicdaninin Tireledim baksatının gülüne. Kırdım yarın içebileyim. Ben ardu çeker mene yarlar hüri. Yar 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 yarlar hüri. Yar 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 barışır hüri. Gepleşimizin mihmanı goňjyň ýerine ýetirmegine, sadan ýigitlerimizin ýerine ýetiren ajap saalaryna öz synyňyzy halipa maslahatyňy aýdaýsyňyz. Bu mana şu kämillik onu gepleşime Türkmenova telelimine şol gepleşke bir mehriban iýleşsemiz, can köýürli bir iýder dinlenýän gepleşikde. Elbetde näme mehriban gahrman arkadaşymyzyň tagallaty bilen ýa bir näçe ýyl bäri bir näçe ajaýyp zehinlerimiň ýüze çykmagyna kämil tunotmyza gol berýän ýaşlanmada bu gepleşiklerin biri. Elbetde näme şugruna goňşy dirfam inimizne bir ýaş oglan tuwlamy fadanlara ýa öz aýdymlaryny bagşyny bir dol ýagdaýda gollap, joşgunly bir sesler bilen alyp
gollap oturýarlar da. Elbetde şu gün kun näme goňjun ýerine ýetiren aýdymlaryna maktup praýan sözlerine halk aýdymlaryndanma şonu ýaly halk defanlamada ýüzlerini aýdymlarda görür şahadetleriň sen ýetirdiýen aýdymyň ýerine ýetirişi olam asl nusgasyny bir dutarda aýdylşyndan bilýär bolýan estrada ýoluna bir täze uşgunlar bilen ýa-ni her sözümde de belläp geçdim. Hemme aýdymyna mümkin bolýanyň ses öwrümlerini bir o perdelere seslere barıp almak çemeleşýärde. Olam näme bir gowluk ösüş adamlar kämilleşmek üçin ýöne näme esasan şol goňjun ýerine ýetiren aýdymlaryny sesi aýdym ýumşak aýtýan eken, ýumşak taza siňip aýdylarına bir hil aýdymlar owadan bolýar, dinlejisine öz täsirini ýetirýär. Şonu ýalym sözleň durus bolmaly aýdylýan gelýän şahirlerimiň sözleri. Şu sözüm näçe açyk aýdyp dinleýjä ýetirsen sözüň güýjüniň bir hasa bir dinleýjä barmaklygy, şonam sesi öwrümlere salnanyna şu öwrümleri süýjü öwrümleri kän edesi gelýär aýdymlaryň içinde. Olam gowy häzir näme bir arasynda bolýany we bolmaýany bar. Ýerim çykymlar dökmän näme bolýar da ýaş oglanlar gelecekde näme kämilleşirler hazır dinleýjini tapar diýip ümid edýär. Şonu ýaly mene biziň bir ustad türkmen halkymyza bütün biziň ilmide günümizde nusga goýup gidilen türkmen halk artist tagagan bir aýdymlarynyň öwrümini gara gözü diýen türkmen halk aýdymlar. Ýa ol aýdymlarym näme? Halkymyzyň aňyna siňen biziň öz utarda ol aýdymlary ýerine ýetirýär. Ýöne gara gözü diýen aýdymy oglanlar işläp bilir bir esas kakularyny üýtgedip durlar. Häzirki zaman sagyrlaryny ýöne bunu sahaga ýerine ýetirenni 4-nji 5-nji perdeden başlanýy ýaly diňe ýokulgyna joşgun berip bir şeýle dawaralaýdym da. Şonu ýalyna şu wagt sagyrlara geçirip aýdypdyrlar näme? Ses perdeleri, şu perdelere barýarym men kakı üýtgän soň hakat bir ýokary derejeli aýdym bolmandyr. Men diýjek bolýar, çeku perdelerine seredende bir aýtmany mümkinçil görüp özleri oglanlar bilen işleşenlerle de şu estrada ýoluna geçirmek. Edil wara on asrny sosyny aýdylan ýagdaýdan kynçylyk çekilenak. Ýeňilrek bolupdyr. Olam näme ýa-ni häzirki zaman sagyrlaryna geçirilenine elbetde kakı bir joşgun bermek üçin, depkin bermek üçin şu perdelere barylýar, onu ýöne ýasy dutarda aýdylşy. Şu ýokary perdelere baryp ýokary seslere çeli barylýan aýdym da. Şoň üçin men şol täsir menne galdyrdy, onu dinleýijilerime de özleri biler. O dinleýiji halipalarymyz diýjek bolýanym näme täze uşgun bilen şu wagt biziň döwürmizde türkmen toýlamyzda şol ýaly depkinli kakul aýdymlar hasam bir dinleýijine täsirini ýetirýär. Muman aýdygda owadan sesi bar. Bir gowy öwrümler gaýnawlar alasy gelip çemeleşýär. Bu zatlaryň bir gowlugy da öňe gidişdige. Muman sene ses bar, gaýnawlar bar, öwrümler bar, hemme zat bar. Diňe taýinlamaly onuň näme edil şu günkü döwrümizden aýdymçylarymyzdan görmeli, hukman dinlemeli, goýdymçylarymyz ýöne onun alıp bir zatlar kämillik ýagdaýda etjek bolýan bolýan. Onuň sen sesinde bolýan zat men ne bolan hemme adam hemme ses öwrümleri bolan hatda. Şoň üçin öz sesine gelýän zatlar alarsyň onu hazam owadan bol. Esasat gaýnawyň bar, owadan sesiň bar. Aýdymdan gorkaňak, dogumly ýapyşýan oglanyň bilen taýinlan gowy diňe kämilleşmeli. Diňe öňe düşüklik hakykatyny gotmada gol berip şu sunut meýdanyna çykan soň dogrudan bir gowy aýdymlar ýerine ýetirip halkyň sagyrlaryny alsaň bagşladandan iň ullukan alkyşam şol berekellasam şol bolýardy. Halipa gepleşimiň şu ýerine goňja şeýler bir sora bilen ýüzlenesim gelýär. Şu bagşçylyk ýoluna, bagşçylyk sunutyny näsinji ýyllar bagşçylyk sunutyna gadam atsaň şeýle hem şu bagşçylyk ýoluna halipan kim? Kemal bagşçylyk ýoluna men hat kiçik ýaşlarda 5-6 ýaşymda ham gadam attym. İlkinji halipam Bayram Aşirov Balkan welaýatynyň Balkan şäherine molim bolup tähmet çekýär. Şeýlekem haýs sadrolary çalmakdan başyny çekýär. Sadrol çalama. Gelecekde de näme halipa bir näçe sunwat ýoluna, dörejilik ýoluna goňjam halipalar dinläp bir näçe sadrolary çalar diýen umydymyz bar. Şeýlekem gepleşiklerimize gaýdylar gatnaşyp halkymyzy begendirer diýen tamamyz bar. Halipa sawolun beren maslahatyny gelecekde halipalardan bir de miras alan aýdymlar has kämil görünüşini ýerine ýetirer. Fursatdan peýda alan biz ýaşlara öz medeniýetimiz, sunwatymyzy açyp görkezmäge uly mümkinçilikler öwretip berýän gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadamyň jany sag, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işler elmide ama rowaj alsyn. Ine halipa gepleşimiň dowamyny ýerine ýetirilen aýdym saldar dinledik. Öz halipa maslahatyňyzy
Sadan niyetlerimi şeylekem gepleşimden mihmany ýaşdyky aýdym şeýmiz. Goňja öz halipa maslahatlaryňy berdiňiz. İlk welene Türkmen Owat Teleýilim dörejlik toparynyň adyndan gepleşimde gatnaşan üçin köp sag bolsun aýdýar. Gepleşimden soňuny halipa kalbyndan çykýan, bagyş kalbyndan çykýan bu ýetençli gurrunlygyny mümkin bolsa iýleşlemede beýan edýäňiz. Hawa sag bolun Kemal doğrudan men Türkmen Owat Teleýilimine şular ýaly ajaýyp gepleşikler. Bir näçe diýen biziň halkymyzda bir näçe ýyllar dowamyny gahrman kadamy saýatyny bir kämil sunugatymyz bolsun. Owadan gepleşikler iýleşlemede ýetirilýär. Elbetde bu zatlaň aňartyna biziň mehman gahrman kadamyň türkmen medeniýetine sunugatyny, onu da halipa şähertlik ýoluna dikeldik bilen giň ýolunyň bir esasy şuň kunna gowunulýan gepleşiklerin bir dip aýdasym bele. Elbetde näme sadan olanlara öýe sag bolsun maýdan sebäbi bagşyň ganaty elbetde sadan bolýar. Uçur ganatyň sadandan bolmasa bir joşup duran ýa sen bir niden aýdym sadara çemeleşende şu taýdan sen bir gortgy berjek usta sadan alan bolsa aýdym aýtmagan bu bolýar. Odan aýdymlarym ýerine ýetirilýär. Esasana köp sag bolsun aýdýan sadan olanlara elbetde biziň hemmämize türkmen sunugatymyzda hak howunlarymyz gahrman mehmar kadamy öz adymdan bütün maşgalamyzyň adyndan bir gahrman kadam köp sag bolsun aýdýan şular ýaly käbil sunugatymyzda gol berýän ýaşlaň bir meýlem kän bolup şoýa ajaýyp bir teleýilimden üstübilen türkmen toýlamyzyň bezeги bolup türkmen halkymyza mehriban gahrman arkadamyza hyzmat etmeklerini tüýsürenden arzu edýän goý gahrman arkadan jan sag bolup mehriban prezidentimiz saýatyna diňe görjegimiz toýdan bolsun mehriban ýerleşer. Köp sag bolsun aýdýas halipa joşkun nardulygyňyz bu ýetençlileriniň ilmidama şu watanymyzda gödel diyarımızın vasfını edýän ajaýyp aýdym sadaňyň högüriniň köp bolmagyny şeýlekem dörejiligiňiz bedejek ajaýyp aýdym sadaňyny bile ne ogullugyňyz we tügelemi türkmen toýlaryny bedäp duran şolarla birlikde ajaýyp aýdym sadaňyň hasam bir ördüniň giňemegini tüýsürekden arzuwlagyňyz hasyl boldy. Köp sag bolun. Köp sag bolsun aýdýas gepleşiklerimiziň innik sanlaryna gatnaşman bir näçe ýerine ýetirjek ýaşdaky aýdymçylarymyzda sadan niýetlerinde de öz halipa maslahatyny berip durmagy tüýsürekden arzuwlaýar. Sag bolun. Ediz tomaşaçylar gepleşimde berilen wagtdan tamamlan barya türkmen sunugatyny ösdürmekde, onu gorap saklamakda, onu geljekki nesile ýetirmekde, halipa şähertlik ýoluny giň germe iýeden, mehriban gahrman arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, ýyly ýurt bähfetli, bütün dünýä ähmiýetli tutumly işler elmydama rowaj alsyn. Türkmen Owat Teleýilimine görüşýänçä hoş sag bolun mehriban ýyleşler.